Elhamdülillahi vahdah ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'dah. Bugünkü meselemiz inşaallah cümle barada, söz barada. İnşaallah manisi, onun hükmü, ve nirede değil ya, ve nirede değil ana. Birinci bilen inşaallah manisi, bir gelecek zamanı etçe koyacak zadını Allah Teala'nın islerine bağla koymaklık. İnşaallah Allah Teala islese. O şu sonra da bize näme ulanýa nesip bolsa diýilýär. Nesip bolsa we inşallah ikisem aýny ýa-da şo bir berýär, şo bir zady many berýär. Ýöne has gowsy, has dursy inşallah diýmeklik gowy we sünnet. O şu sonra da biiznillah diýip ýene bir söz bar. Bulam näme biiznillah mansam Allah Taalaň izni bilen Allah Taala ursodu bilen, yardım bilen, şomani. Onun alınır şu ikisi inşallah biiznillah ikisem näme iki cümlede aynırak, şoburrak mani diýerler. On ýerine onu, mun ýerine bunu ulanyp bolýar. Hersinde de delil bar. Ýöne has gowsy ýa-da inşallah diýmeklik gowsy şol. Mun hükmü mustahab. Mustahab diýmeklik diýsen sowaby barken diýsen sowaby bar, diýmesen günahkarçylyk ýok. Indi bul iki halatda bolýar, diýip bilýän, we iki halatda da diýmän bilýän. Birinji bilen iki halatda gysga çenemäni bereli, bolýan we bolmaýan soň açyklar, mysal berer. Bu kani bolýan halatynda birinçisi näme ila kana kalamu fi emrin mustaqbiliyyun gayru mutahaqqaqun wuqu'. Gelecek zamanna boljak, etjek, goýjak zatyň bolsa, ýöne tek hakykatda hasyl bolmadyk zatlar. Gelecek zamanna bolmaklygyny garaşylýar, etjekligiňe, goýjaklygyňe garaşylýar. Ha şunda näme bolýar? İkinci halatam näme? Fi emrin gaybiyyin sewan mada aw mustaqbal. İkinci halatam gaýyp zatlarda. Gaýyp diýdiğimizde näme ýanky? Bizim görmeýän, bilmeýän zatlarmyzda. Onun tapawudy ýok. Geçen zaman bolsun ýa-da gelecek zamanda bolsun. Inni iki halatta da bolanok diýdik. Bu iki halat bolmaýan ýagdaýam birincisi dogada. Haçanda mesele doga bolsa, doga ýagdaýynda bolsa, ana sen näme muny inşallah diýmeklik bolmaýar, many bermeýär. İkinji ýagdaýam aw fi emrin mada we tahaqqaqa wuquhu diýär. İkinji ýagdaýam boy bir zat bolly geçdi, gutardy, hasyl bolly. Anna bolup geçen zat hasyl bolan zat hakykatda näme da diýmeklik bolanok. Çünki many bermeýär. Inni näme her sene bir gysgaça açyklama bereli, käbir deliller bilen. Birinji bilen näme bolmaýan halaty. Bolýan halatyny ikinjiň sonuna aýdar. Bolmaýan halaty inşallah diýmeklik bolmaýar we diýäňde de many bermeýär, gaýtym edepsizlik bolýar. Bul näme? Birincide dogasy, doa edende. Haçanda gepleň birde birini doa edýän, zat edýän doa hükmünde bolsa näme sen inşallah diýmeklik bolanok. Çünki many bermeýär. Çünki Rasulullah näme diýen hadisde İmam Buhari we Muslim'de gelýär Ebu Hurayradan radıyallahu anhu şondan hadis gelýär. Näme diýär Rasulullah? La yaqulanna ahadukum Allahumma ighfirli in şi'te, Allahumma arhamni in şi'te diýär. Li ya'zimil mesele fe innehu la mukraha lehu diýär. Eger kim Allah Taala dua edenne Allahumma ighfirli Allahumma afu anni ya da Allahumma ighfirli in şi'te. Ey Allah maňa mağfiret et eger islesen. Şey diýmesin ýa. Ya da ey Allah maňa rahmet et eger islesen. İslesen ular ýaly uje many bermeýär. Gaýtam nämedir Rasulullah gaýtym bu dua edeni jezim etsin diýdi. Hukman Allah maňa sen edersiň şunu diýip näme etmeli diýip şey diýip dua etsin diýär. Çünki sen Allah Taala yüz dönüňde şondan başga sen hajatyň bitirýän ýok diýip yüzlenýär. Ondan başga hiç zat ýok. Har deli bolup yüzlenýär. Onu näme şo ýagdaýda yüzlenýär. Ýöne eger inşallah diýsek, ay bolýar etseň edersiň, etmeseň etmersiň. Bolmaýar bulaýaly. Sen bolmasaň senem jan bolýar bärdire. Hatta adamlaryň arasynda birbiriniň arasynda da kabul edilmeýär. Bir sana mätäş bolup gelse, kömek bolar. Onu isteseň et, istemeseň etme diýseň, ay sen bolmasaň senem jan diýdiň, oňala
Sonra hiç daha kömek etmeye. Onun mebalik Allah Teala yüzününde, Allah Teala katnaşığında, katnaşık edende hayretin bolmalı. Şonun için inşallah demek bolanok. Ya birine barayan hassa ziyarete barayan. Ay Allah'ım şifu, Allah şifanı versin eğer istese diye. Verse de ey Allah'ım şuna şifanı ver deyip näme cazim ve yakinen bolmalı. Yakinen näme etmeli, umid etmeli, dua etmeli. O şu sanatı Resulullah näme dinni başlar hadiste innallaha la yestecib dua'an min kalbin gafilin lahin niye. Allah Teala şular ya Adem'in duasını kabul etmeydi. Oğlum näme diye dili dua edip dur kalbi başka yerde o kelleten başka yerde diye de. Üntemiyor onu aydiyan oyandadır. Ay goya ey Allah'ım ya kokman meğerteşini bildir onu berdalar. Meğerteşini bildir sen bunu diyorsun aydiyan dadın ünsüferiyen kalbin bilen Allah Teala yüzden dursun. Ana bunu şular ya adamın kıyın duasını Allah Teala kabul ediyor diye. Doğal meselemi oturduğunu, doğada inşallah demek bolana. Aytayım yakinen Allah bana kömek etti. Deme dua ediliyor. İkinci, bolmayan yaldayım. Fi emrin qad mada ve intaha. Bir zat bolup geçti, hasıl bollu, oturdu. Ana bolup geçen zatta sen eğer istese deyip bolama, bilemem. Bolup geçen bolsa ya Allah Teala takdir etti, o istedi. İnsanlardan bolup geçti, hasıl boldu. Ona da misal, birinin adı Ahmet. O bundan men sorasam, sen adın näme dip sorasam, oğlum Ahmet inşallah diyse mani vermeye. Men adım Ahmet eğer Allah Teala istese. Yok Allah Teala istedi o sen adın Ahmet bolup galdy. O şoňa meňeş näme birine 4 san çağasa. Menim ondan näçe san çağan ba dip soraýan. Oğlum näme diýer? 4 san çağanma inşallah diýer. Yok berde de bolmaýar. 4 saat çağa bolly, hasıl bolly Allah Teala istedi. İstesemen 4 Allah Teala istesemen 4 saat çağa ama diýdik golem mansyn. Yok Allah Teala istedi ve hasılan bolly isten zady. O senem 4 saat çağa ama bu da inşallah diýmeklik mani beren ok şey bolmaýar, gelişiksiz bolýar. Inni näme bolýan ýagdaýyna geçelim. Hasanna 2 sani halatda 2 sani ýagdaýda bolýar diýdik inşallah diýmeklik. Olam näme? Fi emrin mustaqbalin gayri mutahaqqaqul wuqu'. Gelecek zamanna entak bolmadyk zat. Ýöne bir zat etjek bolýan, goýjak bolýan, bir zat gitjek bolýan, gelecek zamanı. Enni ýöne ta bolanok, hasıl bolanok. Aşunda sen näme diýbilýän inşallah gaýtan diýmeklik sünnet. Ana şunda näme de Kur'an'da Allah Teala näme diýär? "Ve la taqulanna li şey'in inni fa'ilun zalika gada." İlla en yasha Allah. Şul ayet Resulullah näme Resulullah gönnörlün. Bulum näme diýär? Eğer ey peygamber bir zat erte etjek bolsaň, gelecek zamanı bir zat etjek bolsaň, şonu bir etjek diýip jezim etme diýär. Yok etjek diýip ýöne şunu bagla diýär. Allah Taalaň islerine inşallah diýär. Bu ayetin düşmekligine sebäp bolan waka da näme? Mekke'de Yahudlar bolan. Bulun kitaplaryny öňki nemelen, öňki kowmlaryň käbir bolan hadisalary, zatlar barada maglumat ba, käbir maglumat. Şolar näme diýýärler? Mekke'deki Kureyş müşriklere gelip diýerler. Şondan soraň diýe Muhammedden şu 3 standart barady. Eger şolara dogry jogap berse, ana peygamber diýe. Şondan näme diýe? Gidin şodan soraň, ruh näme? Zulqarnayn kim ol? Näile adam? Ýonam Ashab-ül Kehf diýen gowuk eýeleri, gowukda gillenen şo ýaş oglanlar şolar bardy soraň diýen. Bularam gidip soraýarlar peygamberden. Şolar bardy bir de habar ber diýen. Bulam näme diýer? Erti gelin men size aýdan diýen. Şon Resulullah erti gelin men size aýdar diýen. Ýönüşde inşallah diýmedik. Şunda näme diýen inşallah diýmedikleri üçin erti tun gelýärler. Bular müşrikler ýöne wahy inen ok. Birun gelen wahy inen ok. Şunda näçe var näçe wahy durýa inmeklikden ne? Käwralmar 15 güne yetdiler diýär-de, yetti diýerler. Şunu ondan soň ýene şol ayet ýene "Ve la taqulanna li şey'in inni fa'ilun zalika gada illa en yasha Allah."
erte gelecekte burada edecek bolondu ederin deyip durma diye inşallah deyip diye şunlar. Ana şunu şey deyip näme şu ayet inmeklige şu vaka mevolya tebap bolya. Yani şayda gelecek zaman inşallah deyip diye. Ve şoň men şeýle bir misaly İsmail aleyhisselam näme diýen? Seteciduni inşallah sabiran diye. İbrahim aleyhisselam düşüyor düşünüyor da oğlunu İsmail aleyhisselam näme diye daman çalya. Bu düşüm näme? Peygamberlerin gören düşleri vahiy. Allah Teala vahiylan derece görünüş gelişler iniş. Şoň bir görünüşem düş görmeklik. Hemme peygamberlerin gören düşleri näme? Vahiy. Hakykatda vahiy bolup gelýär. Vahiyleri düş hükmünde, düş turatda gelýär. Şonda näme diýesmi oğlunyň ýanyna baryp, men düş gördüm, seni damaň çalýan ýa. Bu İsmail aleyhisselam peygamber, asly peygamber bolan. Bolan bilýär, onu bu näme vahiy diýär. Şonu näme diýär İsmail aleyhisselam? Ya abati f'al ma tu'mar. Seteciduni inşaallah sabiran ýa. Ey kakacan, näme emir eýlem bolsaň et diýär. O menim görürsün diye menim sabr edenlerden borun ya inşallah diye ştaýda. Yani gelecek zamanlarda şu sinagda näme men sabr edenlerden bor taňa boyun bolup oturan ya damaň çalar damak çalmal bolandy. Yani bu Allah sinag bu Allah Taala näme sinagdan geçtin deyip afwy edýär we şondan ýanky kebiş goç indirýär Allah Taala asmandan goçun näme de gurban edýär. Şondan biz de gurbanlyk galar. Umuman ştaýda inşallah diýen gelecek zamanla. Yeni soňa meňes näme misaly näme Musa we Hıdır aleyhisselam. Şi näme iki bu Musa aleyhisselamyň peygamber we Hıdır aleyhisselam näme ýaşy adam bolan. Şu ikisiniň arasyndaky bolan söhbet döşükde näme diýe şonu ştaýda inşallah diýen. Bu gysgaça näme Musa aleyhisselam kowmy näme sorasa wahy tarap bilen jogap berýär. Ondan du kowmynyň bir adam näme diýe? Ey Musa diýe. Şu ýer ýüzünde senden başga da sen bilmeýän zadyň bilen kişi barmy diýip soranlar ýok diýe. Şonda Allah Taala näme diýe Musa aleyhisselam? Ey Musa senden başga sen bilmeýän zadyň bilen kişi bar diýe. Şonda näme nirde maňa men gönler diýenne plan ýerek bar şoňa duşardyk diýe. Şonda Musa aleyhisselam barya duşa ýanky Hıdıra. Bize Hıdır baba diýerler. Şu Hıdır şol adam, ýagşy salih adam bolan. Şoň ýana baryp näme diýe, haýyş diýe, men bilmeýän zatlarmy sen bilýän ekenim, öwrenjek. Kursat ber maňa öwrenmäni, ýydanşmäni. Şonda näme diýe? Hıdır aleyhisselam, "Inteka len tastati'a ma'a sabra." Ey sen men bilen men bilmeýän zatlaryny biljek bolsaň, men edýän zatlarym ma sen jydap bilmeýän, görüp saklanyp bilmeýän, sabr edip bilmeýän diýen. Şonu näme diýip jogap beren Musa aleyhisselam seteciduni inşallah sabira diýen. Ala detme, görürsün men sabr edenlerden borun diýe, sabr ederim diýe. Şonu näme ana inşallah diýe ştaýda da näme diýe? Baglap goýýa, geljek zamanda qyzady boljak Allah Taalaň islegine baglap goýýa. Ene, şol ýagdaýda näme bolýa inşallah diýmek, gaýtam mustahab sünnet diýmeklik gowy. O ikinji ýagdaýam bolýan ýagdaý. Näme diýdik fi emrin gaýbiyin sawa'an mada aw mustaqbal diýdik. Gaýyp zatlar diýmekligim näme? Geçen zamanda gaýyp bolsun ýa-da geljek zamanda gaýyp bolsun. Geçen zamanda gaýyp bolan zatlar mysal. Men şuma öýle namaz okudum. Onun biri menden gelip sorýar, sen öýle namaz okudun hawa diýär. Öýle namazyň kabul boldymy? Şu geçen zamanda kabul boldum diýär. Men şu taýda näme diýjek? Hawa kabul boldy inşallah diýär. Ana şu taýda diýär. Kabul bolany ýa bolmady men üçin gaýyp men bilemek. Ana şu taýda näme diýär? Hawa kabul boldy inşallah diýip bilýän. Ýa diýmeklik hukman. Çünkü manti umid ki Allah Taala kabul etdi. Allah Taala isleýän bolsa kabul eden şu manda. Ýa-da ehl-i sünnet we cemaa hiç kime ayni gün plani diýip näme cennet eýesi diýip cenneti diýip şaýatlyk beren ok ýa-da dogdoky diýip şaýatlyk beren ok. Megerem
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yatlanmasa ya da onun Resulü bir hadislerde yatlanmasa plani aynı bir adam cenneti ya dozaky diýemiz ana muňa şaýatlyk berýär. Ondan gaýry ýatlanmadyk bolsa biz hiç kime näme şaýatlyk beremdik. Näçe gowy adam bolsun, näçe salih adam bolsun, biz ýöne näme diýilýär? İnşaallah min ehli cennet diýilýär. Allah Taala'dan umyd edýär, so isleýär. O Allah Taala şolar cenneti adamly etmekliğini näme cenneti adam cennetilerden etmekliğini näme diýär? Umyd edýär. Allah Taala isleýär bolsa cennetilerden ana şey diýär. Ne şu halatlarda bolýar. Düşündükmi? Eger ene bir zat bar, onu biz diýär, musulman adam luboy bir zat edemezse, ýene edemezse diýip biz diýär, aqtykadymyzda Allah'dan diýdiň çöp başı gymylamaz diýär. Ha, bunu näme? Şonu tak biz ýüregimizde bilýärse diýär. Bir dana etjek bolamyzda, goýjak bolamyzda dilimizde diýmesem inşallah ýok bu Peygamberim Hasan'a soralanna, Resulullardan soralanna, ya ruh barada, Zulkarneyn barada soranlarına inşallah diýip diýöni kalbinde bilýärdi. Peygamberim bilýärdi şonu, bilýärdi Allah Taala'dan diýdiň çöp basy gymynlamaýanlaryny. Ýöne şonu da diýmedikleri üçin näme Allah Taala'dan käýin hukmyny, käýin şemderlerini öwretmeklik hukmyny näme ana diýdiýän. Onun için men bilýän şonsuzam yüregimde diýän, netimde şol wady diýmeklik bilen çäklenmek bolanok inşallah diýilýär. Ýöne eger biri diýmekde ýatdan çykardy. Ýöne soň ýadyna düşdi. Ýadyna düşen çagdy diýsin diýär alimler. Çünki soňky döwürde köp näme üns berýän bolyn adamlar muny türkmenler hassatan diýmesi ýerde de diýip ýörler inşallah, diýmeli ýerde de diýip ýörler. Adamlar hukman turatdan bu zatlar üns vermeli, diýilýän ýere diýilmeýän ýere. Gysgaça karoçym diýilýär, Hasan diýilýär, gelecek zamanına entek hasıl bolmadyk zada gelecek zamanı inşallah diýilýär. Ya da gaýyp zatlarda bolan zat bolsun, bolup geçen ýöne hali bizim ýagdaýymyzda gaýyp ya da gelecek zamanına. We Hasan bolanok diýmeklik, bolam näme diýdik? Bolmayan ýagdaýam näme diýdik? Duada bolanok diýdik, Hasan duadan da inşallah diýmeklik bolanok ýa-da bir zat bolup geçdi, hasıl boldy. Aýny göremälim bolup geçen zat. O hasılan boldy. Ana şunu da diýmeklik bolanok. O şunu kulenim näme? O ýa-ni netip bolsa da şoman diýdik ýöne has gowsy inşallah diýmäni öwrenşiň, dilleňizi näme şoňa enni getiriň. Şolary ýaly meselelerde köne adamlar, garra adamlar netip bolsa diýse olar bolýar diýsin, olara emek durmak. Ýöne täze ýaşlar, ýaş nesiller inşallah diýmeklik näme şoňa çalışsynlar. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وإنك دوش عشانم سلامت بولك إنك دوش إن شاء الله ما شاء الله بارد بولر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.